soğutluğumuz var. Bir de şu yerde bizim meşhur aydın şeyimiz Ak Cemal Halmuradowa Döwrat toy hizmetlerinin adının yörütü toy soğudu. Mehmanlar sizin için bizim meşhur aydın şeyimiz Ak Cemal Halmuradowa odan aydın sağdan aslında toy davranı devam ediyor mehmanlar dinleyen duyuncalı. Şurada Döwrat toy hizmetlerinin adından Maýygyjanyň bagtaşamyny otlap geldik. Maýygyjan bagtyňam ödüň ýaly odan bolsun. Ona näme hormatly mehmanlar şeýle ajaýyp gutlaglar bilen ähliňi de tandy çagyrýar.